vatandaşlar, şu gün 2023 yılın 20 may hepdäniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu günkü gepleşimiň temasy Stambulda Farhat Durdiýew Türkiýe hökümeti tarapyndan bir kanun tutsok edildi. Ine gelin şu arada gurrun edelim. Sebäbi bir topar adamlar maňa jaň edip köp soralar berýärler. Biz şunu ýanky ofitsialna resmi taýdan size düşündüresimiz gelýär. Ine düýün 19 may güni saat 20:00 bilen 21 aralygynda Farhat we Yunus bir maşgalada mihmançylykda bolup durka polis gelip, ýanky gardan eşikli polisler gelip bulary tutsak edýär 4 adamy. Bulary ýanky polis bölümine Vatan köçetindäki yerleşen polis bölümine eltýärler. O ýerde Farhat bilen ýagny Yunusy başga bölüme alyp gidýärler, velayet bölümine. Sebäbi ine Farhatyň üstüne arda ýazypdyr. Şol arda ýazan adamlarym Türkiýadaky yerleşýän konsullugyň tarapyndan arda ýazypdyr. Biz öňe bilýär, Türkiýanyň konsullugy halka garşy işleýär. Türkiýanyň konsullugy bu turun jellatlar, korrupsiýa skemasynyň, mafiýasynyň ýanky wekilleri. Indi şu ardan awtory, şu ardan ýerine ýetirýän, şu ardan kontrolda saklayan Gaýipow 4 ýyl diýip bir kezzap bar. Biz ol barada ertir materiallary berer. Ine şol Gaýipow 4 ýyl diýen kezzap şol ýaly kezzapçylyk edip bütün Türkiýadaky konsullukdaky edilýän haramlyklaryň, mafiýasynyň ýol boşdy we Ankaradaky geçirýän ilçihanadaky haramlyklaryň ýol boşdy. Biz Gaýipow 4 ýylyň maşgalatyna haýyş edýär, ertirki efir serdiňde siziň äriňiz kimdigini tanap bilip goýun. Köçede barmak bilen size dürtüp durarlar. Şonuň kimdigini. Şonu götürüp bilseňiz, bileje ýaşa berýän şoň bilen. Gelin bizim ýanky bolup geçen dagatlar boýunça edýän beýannamyza gaýtyp gelelim. Ine şol Yunus bilen Farhady ýagny Stambulda velayet polis bölümine akdýarlar. Şo ýerde Yunusy goýberýärler. Ýöne Farhady wagtlaýynça derňe gidinçe ýagny üstüne arda bolan soň şunu oglany ýagny Tuzla diýen deport lagery geçirýärler. Farhat ýa-da Tuzla diýen deport lageryna. Ine şol ýerden muny velayet polis bölümine eltip käbä sorga çekýärler. Bu edilýän işiň ýanky awtory Gurbanuly Berdimuhammedow, onun eli ýagny 4 ýyl Gaýipow şoň üstülen edilýär. Konsulluk bolsa ýanky prosedur hökmüne arda ýazyp görüşen bolýar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň awraýyny gollap. Indi hormatly vatandaşlar, Farhat Meýmankuliýew ýa-da halkda Farhat Durdiýew diýip tanalýan oglun. Şol oglun özüniň halkara goruýuş ýanky statusy bar şoň. Международная защита. Ol diýmek näme? Ol diýmek ýanky Farhat Meýmankuliýew bütün dünýäde şunun arkasynda halkara goruýuş sistemasy dur diýdi. Onuň statusynyň numary bar. Her kime berilen o. Ine şol statusly oglun Farhat Meýmankuliýew şol halkara goruýuş sistemasyny gorugyny. Hakykatdan seretsek, ine şol Farhat Meýmankuliýew Türkmenistana akitmäni, deport etmäni, o türkmenleriň jygyrlykdaky edýän gürrüňleri boýunça şunu deport et bolan. Näme men size aýdyn, Türkiýede diýseňiz hem kanunlar işleýär. Elbette Farhat Meýmankuliýew jogapkarçylyk çekmeli. Ýöne ol administrativ jogapkarçylyk. Näme men administrativ jogapkarçylyk diýen häzir bir seret geçer. Ine konsulluk her wagt aktivistler, opozisiýonlar, ekstremist, terrorist diýip ýa günäkar edýär. Ýöne bütün dünýäde hiç ýerde entek utuk gören ok, ýa şol adamlar getirip gören ok. Diňe diktator döwletler, Rossiýa ýaly döwletlerde ýa ogurlak gaýdýar. Gizlin, hiç kim bilmesin ýaly. Ine şu Farhat Durdiýew ogurlajak bolýarlar bir kanun ýöne biz ona ýol bermez.
hemme aktivistler galar da şunu media yani halkara gurumlarına hem yerde aytıp geçer. Egerde Türk hökümeti şunu edeyse gizliyin. Onunla Türk hökümeti gatı ulu skandalları iyi olur. Halkara gurumlarda, halkara meydançada ve her vakt dürtüp dururlar. Şunun için Türk hökümeti bir Farhat Durdiyev ya başka bir için Gurbanlygyň aýdanyny edip öz bir näçe ýyldan bäri galanyp gelýän awaryny ýykmaz. Indi ýene de üns berelim. Farhat Durdiyev ýanky muny giýje derli akşam 20:00 21 aralykda ýanky grazdan eşikli polisler gelip eline naruşnik gaýdyryp ýanky şu 4 adamy akdiýarlar. Näçindir? Ýani konsulun ardasy bar. Indi şu ýerde olaň esas maksady Farhat Durdiýew ýani saklap şonu dirňemeli. Şol bolan näme etdi? Şol bolan näme edýär? Kanun bozdum, bozmadymy? Elbette Farhat Durdiýew administrativ kanunlary bozdy. Elbette Farhat Durdiýew öz çykyşlaryna ýanky medeniýetsiz söýüp bir topar eneli ejelere ýetdi. Ýöne onu yeten adamlary ýagny suwda çekip şonu suwda berip ve öz awraýyny gormaly. Onu polisleriň işi bolmaly, onu Türk hökümetiniň işi bolmaly. Ine şu ýerde kimde kim halkara goraýjy sistemaň tarapyndan goralýan bolsa, onu tutsak etmegine haky ýok. Bäde ikinji ýanky bozulan kanun, men näme bir kanun tarapyndan saklanyny Farhat Durdiýew diýenim. Birinji, onun statusy onu saklamana ýanky mümkinçilik berenok. Sebäp ol jenaýat işedenok, hiç kim öldürenok, narkotik satanok ýa-da bir maşençilik edenok, onun üçin onu saklap bolanok. Jenaýat iş ýok. Administrativni iş bar. Administrativ işe saklamýan adamlary çağırylýar, pretensiýa berilýär. Şoňa prokuror ýanky arda prokuror suwda kadyete ýanky iş tapşyrýar. Ol azat ýagdaýda gelip kadyetde öz administrativ ýanky jenaýatyny etmediğini suwda etmeli we şoňa tutarýar. Şoň üçin birinji eýýam kanunlar bozuldy. İkinji kanun ikinji ýagdaý näme bozuldy diýsek, ine üns berin. Farhat Durdiýew ýagny Meyman Kuliýew deportasyon lagery akitdiler. Onu şu ýerde bolmanyň haky ýok, hiç ýyly. Sebäbi şuň günne ýadyňyzda bolsa 1 awgustda 2020-nji ýylda biz protest geçirdik. Şu geçirilen İstanbul'da protestda Farhat Meyman Kuliýew alıp adamlar konsulstaň içine salyp vurdular. Şu ýerden biz halat etdik, ýagny öýe çykdy, biz onsoň hem ýerde jar edip şonu ýanky ýygnamasynlar diýip mediada aýtdyk. Farhat Durdiýew bilen biz aktivistler arda ýazdyk. Ol ardan firediliş möhleti 5 ýyl. Ol arda firedilip duruntek. Mustanman her saýlawlar çalyşdy, gaty çalt ýagdaýda firediler. Diýmek, haçanla şu ýaly ardalar firedilenine ve beýlik tarapda ýene de şu konsul muň üstüne arda ýazylanna onu ýanky sorga çağırylmaly. Sebäbi onuň zaintereson tarapynyň öz bähwidine hereket edýäni bildirdi bolýar. Jurisprudensiýada bu durdurulmaly. Näçip? Sebäbi Farhat Durdiýew konsulluğa garşy hiç ýyl jenaýat iş etmedi. Farhat Durdiýew ýa Farhat Meyman Kuliýew prezidentde ejetine söýgdi. Men onu size düşündürün. Näme sebäpli we onu nähili jogapkärçilik Farhat Meyman Kuliýew çekmeli men häzir şol wideoň soňuna düşündürün. Hormatly watandaşlar. Ine men size gysgaçyk Türkiýede bolup geçýän wakalary aýtdym. Indi gelin biz hemmämiz serederi ýanky Farhat Meyman Kuliýew näme etdi? Ýene bir zat aýtjakdym, şol berilen materiallary goşakladym. Farhat Meyman Kuliýew hökman boşadyrlar. Onu köp saklamalylar. Geljek wagtda gaty ise bir aýyň içinde onu boşadyrlar. Türkmenistana iý bermeliler. Egerde Türkmenistana şul Türk hökümeti iý berýärse, uly möçberli skandal bolar. Türkiýanyň ýa-ni öňüm Ýewropa alanoklaşyň kanunlar bozulýany ýene bir uly bir suwd edipli bir
naruşayny bolar. Şo naruşaýnyň itaatynda şonu düzgünçe şonu almalılar. Türkiýanyň Ýewropa Birleşigine girmek dol ýapyk bolar. Türkiýe hökümetine we Türkiýanyň ilatyna. Şoň üçin Türkiýe hökümeti Türkiýanyň ýa-ni şuň kuwuny alyp barýan ýolbaşçy şo datlary gözüňde saklar. Gitjek ýeri ýok. Ine Farhat öz kanalyna aýdyp geçdi. Bir näçe günden oňdan men izarlan, ýani meniň maşinamyň aşagyna GPS goýdular. Şo GPS-iň ýa-ni sim kartasy bar. Şonu görkezdi. Sim kartada ine şu nomer bellenildi. Türkcell'i +90 536 40 92 994 nomer bellenildi. Olam Saydullah Rozybayewiň ýagny Daşol vilayetinde ýaşaýan adamyň adyna alynan karta. Elbette meniň pikirimçe Saydullah Rozybayewiň şo ýerde günäsem ýokmy hadýan men onu anyk bilemok. Konsullukda hemme pasportlaryň kopýasy bar. Haýsy adam gowşukrak bolsa şonuň adamyna bular maşennikler bolansoň hemme zat edýärler. Onuň bellisi ýok. Rozybayewiň özüne soralanmasa. Rozybayew gaty çalt ýagdaýda ya DWT toporno ya da men şu videomyň soňunda bir telefon nomer berin, şol adam bilen habarlaşyp günäsiniň ýokdugyny suwd etmeli, bolmasa şu videolar tutnamy hükmüne galýa Türkmenistan diktatura gitdiğini cenayi işler açılıp şol adam basylýar. Şoň üçin häzirki maşenniklere ynanyp ýa-ni biýüne bolsa şonu suwd etmeli, egerde biýüne bolmaýan bolsa şolara ynanyp ýalňyşlaryny jaň edip halka düşündirmeli. Bolmasa şol adam hökman suratda gurban bolup ýa-ni jenaýaty eder. Ýadyňyzda bolsa Sadyk Kargov bady. Häzir hediret getip Sadyk Kargowyň esasy jenaýat işi Türkmenistanda serdiler. Olam kak poложено. Olam ýa-ni ýyllar kesiler. Ene men size konstitusiýanyň garant hökmünde konstitusiýany işledici adam hökmünde aýdýan. Konstitusiýanyň garanty her bir Türkmenistanyň grajdany. Biz şonu garantiýa bermeli. Prezident garantiýa berbilenok. Şoň üçin her adam şonuň garantiýasyny bermeli. Ine biz uly hereketiň ýolbaşçysy bolansoň, ine men bolansoň, Türkmenistan diktatory ýeňdirmez, täze adat saýlawy geçirdirmez. Biz haýty wezipede bolsaň birinji öňe şo zatlar talap eder. Şo biýüne kösenen adamlaryň haklaryny gorar ýaly we şu ýaly jenaýat aktivistler arasy jenaýat iş eden adamlary we beýle adamlara jenaýat iş eden adamlary jenaýata çeker ýaly. Hormatly watandaşlar, häzir Farhadyň ýagdaýy sorag ýyda gidip dur. Rasledowaniýa diýilýän o. Ýa-ni deriňim. Şu deriňiň netijesi nesip bolsa belli bolar. Elbette polisiň içinde bir topory Farhady golýar, bereketli diýär, halky gorýan diýip bir toparam muny ýa-ni basjak bolýar. Elbette ol normal. Ýöne Farhady basmak ya deport etmek üçün hiç çili asnavani, hiç çili ýa-ni suwtnama ýok. Şoň üçin konsulluk görüşer, konsulluk ine maňa arşam ýazdy men deport et goýdy, ýöne hiç zat edilenok. Onu deportdan Türk hökümeti şul maşenniklere ynanyp, ýa-ni gözüňde tutdy. Türk hökümeti özüni gordy. Tebe Gurbanow gelip protestler geçirir. Bir topor halkyň içinde ýa-ni problemalar dörer. Türk hökümetine, Türk halkyna hop döredýär diýip maňa wizany aýyrdylar. Wiza derler, ýa-ni gadagan etdiler Türkiýe girmegini. Türk hökümetiniň haky bar, dol haky bar onu etmeli. Onun için men şuň kununa ýa-ni Türk hökümetini suwda berdim we suwd işler kadet işler gidip dur Türkiýede. Onun netijesini görürüz. Indi men ýene bir zat aýtjak bolýan, gelin bir zada serdiriň, şu zada sertmek hak, ýa-ni Farhat Meymankuliýewiň işine sertmek hak, maňa bir adam jaň etdi. Bizim bir aktivistimiz. Şeýle sorag berdi. Murada, men Farhady gollajak ýöne egerde ol ekstremizm edýän bolsa, onu men gollap biljek gel. Man gaýrat edinde düşündürüm, Farhat Meymankuliýew ýa-da halkyň içinde Farhat Durdiýew diýilýän tanalýan adam ekstremizmi, terrorizmi ya ýönekay aktivizmi diýip maňa sorag berdi. Gelin şul soragy ýa-ni serjiläni. Ine birinji bilen
Ferdelin ekstremizm diýmek näme? Gelin men size şunu ýanky nimede görkezýin. Wikipedia'da ekstremizm diýmek näme? Bir minut vatandaşlar. Ine ekstremizm diýmek näme? Men birinji orçakny okap bereyim, oňsoň türkmençe terjimesini edeýin. Ine Wikipedia'da näme ýazylýar? Экстремизм приверженность крайним и радикальным взглядам, методам действия. Обычно в политике. Экстремизму подвержены как отдельные люди, так и организации, преимущественно политически религиозные. Среди политических экстремистов действий можно отметить провокацию, массовых беспорядков, террористические акты, ведение партизанской войны. Наиболее радикально настроенные экстремисты часто отрицают в принципе какие-либо компромиссы, переговоры, соглашения. Росту экстремизма обычно способствуют социально-экономические кризисы, резкое падение жизненного уровня основной массы населения, тоталитарные политические режимы с подавлением властями оппозиции, преследованием инакомыслия, внешней интервенции. В таких ситуациях крайние меры могут стать для некоторых лиц и организаций единственным возможным к действию методом повлиять на ситуацию. Особенно если складывается революционная ситуация или государство охвачено длительной гражданской войной. В этих случаях можно говорить о вынужденном экстремизме. Gelin ben şunu yankı Türkmençe tercih geleyim. Terdeleyim. Ya barımın. Yine ekstremizm diýmek näme? Ayrı adamlar ve gurmalar esasanam siyasi ve dini gurmalar ekstremizme sedevar edilýär. Siyasi ekstremist hareketler bolan näme bolýar? Ine mysal üçin bir gurma ya bir adam siyasi ekstremist hareketler edýär. Ine şunu yani cinayete çek bolýar. Ine şol siyasi ekstremist hareket diýmek näme? Gelin şunu seyredelim, onsoň biz deňişdirer. Farhat Meymankuliýew ekstremizmi ya ýönelik aktivizmi. Egerde bir adam ya da bir jemgyýet gurmasy köpçüliklerin biýdügünçüklerini biýdügünçüklere öjükdirse ya da terrorçylyk hareketlerini ve partizançylyk töweşlerine çağırsa onda ol ekstremizm bolýar. En radikal ekstremistler köplenç istenip ılalaşığı, gepleşikleri ya da şertnamalary inkar edýärler. Yani kabul etmeýärler. Ekstremizmi näme üçin adamlar ulanmaly bolýarlar? Şol ekstremizm näme üçin we näme üçin şunu adamlar ýanky ýüzlenýärler de şunu ulanmaly bolýarlar. Haçanda döwletde adatça sosial-ykdysady çöktünlükler bolanma, ilatyň ağlygy böleginiň ýaşaýyş derejesiniň düýp götür peselmegi, opozisiýany häkimetler tarapyndan basylmagy bilen totalitar siyasi sistema gurulsa, haçanda azat pikir edýän ya da başgaça pikir edýän adamlar ýygyrlansa, şeýle ýagdaýlarda käbir adamyň we gurumlaryň şul totalitar sistema garşy güreşmeň ýeketek usuly bolýar. Olam esasanam ekstremizm. Esasanam revolýusiýa ýagdaýynda revolýusiýa ýagdaýy dörese ya da döwlet uzak wagtlap raýat urşuna sedebar bolsa, bu ýagdaýlarda mejburi ekstremizm dörep biler diýip aýdylýar. Gelin indi seyredelim. Farhat ekstremizmi şunu dogry jenaýata çekdilermi ya da şul oglan biýüne ýagdaýda ýa-da soraga çekilýär. Gelin şunu seyredelim. Farhat adamları provokasiýa edip protesta çağırdymy? Mysal üçin, kosunyň öňüne baryň. Özüňizi ýakyn, özüňizi ýanky näme baglaň, ýanky zynjyr bilen näme baglaň ya da özüňizi ine ýanky Istanbulyň ul köçesine eltip özüňiziň garşylygyny görkezip ýanky şu Türkmenistanyň rejimi garşylygyny görkezip özüňizi ýakyn hiber diýdimi şol? Ya ettirdim birine? Elbette yok.
Farhat adamlar provokasiya edip protesta çağırdymy? Ýok. Farhat elinde yara galyň diýip çağırş etdimi? Yara galyp baryň öldürüň şu hökümet diýip aýtdymy? Elbetde ýok. Farhat özüňiz bir gurmanyň öňüne ýakyn diýip radikal hereket etdirdimi adamlar? Ýok. Farhat ekstremistik siýasat alyp bardymy? Men ýan gaýdyşmaýaly. Ýa uruşy çağırıp ýa-da terrorçylyga çağırıp ýa-da ýa-ki helakçylyga çağırıp gördüm. Elbetde ýok. Indi gelin seriden Farhat näme etdi? Şonu etmedik bolsa, näme işler etdi? Farhat pravozащита işlerini alyp bardy. Ýagny ol adam haklaryny, konstitusiýany gorap, hökümetdäki korrupsiýa edýän adamlara söwdi. Onun ýüllerini açdy. Dogry, onun ejelerine de söwdi, enelerine de söwdi. Ine şolary eger ejelerine, enelerine söwgün bolsa, onu şol adamlar Farhat Meýmenkuliýewi suwda, ýagny kadyýata akydip, onuň bilen görüşip, şonu suwd edip, şo ýerde jemlendirgen ökününe şoňa bagyşlama we öýtünç soratdyryp we şonu ştraf etmeli. Ýa moralny uşerp diýip. Bilemok 5.000, 10.000 we suwd şoňa ýa ştraf berip bilýär, administrativny ştraf we şol adama ýa-ki beýlik tarapy pul töledip bilýär we publik ýagdaýda çykyp bagyşlama soralar ýaly etdirip bilýär. Şonu etmeýän ýagdaýynda ony ýa jinaýda çagyp basyp bilýär. Ne ol dogry. Ýöne şoň günde ine şoň aýdan sözleri ejelere enere ýetdi. Şonuň üçin konsulluk prezidentiniň ejetine ýetdi diýip arda ýazyp, muny öz hökümetiň wezipesini ulanyp Gurbanuly we onuň ýanynakylar basyşlar edip Türk hökümeti muny bikanun ýagdaýda jinaýda çağırjak bolýar. Bu düýünden bikanun. Başlan, men her wagt efirlerinden biri jaň edýär. Täme maňa her wagt jaňlary gelýär. Ine şu ýaly Farhat öz pravozащита işlerini öz tapan metod usuly boýunça alyp barýar. Biz ol DWT topar ol metod usul golanyk. Hatda Farhat bize de söýdi. Ine meňem ýa-ki maňa da söýdi, maňa da ýa-ki ejeme ýa garnaşlarıma söýdi. Men onu bagyşlamak aýratyn jogapkärçilige çağıran ýöne şu günde men şuňa ýa-ki siýasy sowgatsızlyk diýip pikir edýär. Şunu ulanyň. Ýüregi bilen göreşe ýöne siýasy sowgatsızlygy bar, käbir zatlary gödük ýagdaýda alyp barýar. Ine şoňa men ýa-ki muňa kän gidişemek we kän üns beremek. Dogrymy aýtsam. Diňe göreşýän üçin. Biz onu golandyk. Şu ýa medeniyetiz özüni alyp barýany men efirlerinde da aýtdym, efirine baryp aýtdym. Men golamak zatlar diýip. Men golamak haçan sen biriniň ejetine ýeteninde. Men golamak ýa DWT topar golamak haçan sen prezidentiň ejetine ýeteninde. Näme dogry? Biz prezidentiň ejetine garşy görüşendik. Biz prezidentiň özüne garşy görüşýär. Biz Gurbanuly bütün halkallap özüne milli lider at goýup bizim baýlyklarymyzy uğurlap konstitusiýany bölüp, konstitusiýanyň üstüne tat edip ýören adama garşy görüşýär. Zuluma garşy. Biz hakykaty gorýar. Biz konstitusiýany gorýar. Gurbanulyň ejetiniň ona dahly ýok. Şoň üçin biz Gurbanulyň ejetine görüşendik. Şoň üçin Farhatyň Gurbanulyň ejetine diýen zady meniň pikirimçe we bir topar aktivistleriň pikiri boýunça ýalňyş. Men näme şu zatlar seljerip size aýdýan. Biz şu urda görüşmeliler. Bu ýalňyş görüş. Biz kanuny ýapyşyp, ýa-ki kanun tarapyna görüşmelilik. Eger Farhat Meýmenkuliýew ejeleri ýetmän öz işini alyp baran bolsa, mundan beter awry alyp bize bolan. Ine şu ýaly ýa-ki ýagdaýlar. Farhat Meýmenkuliýew Türkmenistan akydip bolmaýar, akydip bilmeýär. Bir topar Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky ýugrunyň aşagyna gorkup dagırdap ýören adamlara men ofisialny düşündirýän. Egerde Türkiýe konstitusiýasyny bozsa, öz konstitusiýasyny Türkmenistanyň däl. Egerde Türkiýanyň hökümeti öz kanunlary bozan ýagdaýynda onu
Türkmenistan alıp gidip biler. Başkaça ýagdaýda Türkmenistan alıp gidip bilmeýär. Kanun yok. Farhat Meymankuliyev kanun bozanok. Türkiýanyň içindäki kanunlary bozanok. Egerde bozan bolsa administrativni jogapkärçilige çagyrylyp biler. Şonuň üçin ine hormatly watandaşlar şu ýaly. Ine ikinji tarapy. Ine şu günde Türkmenistanyň hökümeti hemme işlerini pul bilen, korrupsiýa bilen çödýär. Hatta Türkiýanyň hökümetiniň ýol boşlugyny, ýani İçeri İşler Ministriniň ýol boşlugyna şonu ýaly çödýärler. Türkiýanyň İçeri İşler Ministriniň ýol boşlugy häzirki günde deputat, ýani meclisiň wekili edip taýlandy. Şonuň bir günde ýani palnamoçyalar wezipeti ýatyrylýar. Wezipetinden gitmeli. Indi Padzanoviz pul işlejek bolup, Padzanoviz Türkmen hökümetine bir kömek edip pul kazanjak bolup, ine şu işlere goşulyp 4 yıl gaýyp bilen we ýani polis bölüminiň işgärleri bilen bagşlaň ine bana ine şu ýaljak edilýär. Efir edemde näme sebäpli ýöne ine şu ýaly. Ine şu ýaly ýagdaýlar bar, hormatly watandaşlar. Şonuň üçin Serdar pardon, Farhat Durduliyev ýa-da Farhat Meymankuliyew üçin alyd etmeň. Ol kanun bozanok. Farhat Meymankuliyew boşadylar we adatlara çykar. Onun wagty 3 gün 1 ay ine şol aralykda. DWT topary aktivistler Farhat Meymankuliyew üçin görüşür we egerde Bidenyň ýanyna barmalan bolsa biz bararys ýöne Farhat Meymankuliyew Türkmenistana iýertmez. Şoň üçin siz nimetmeň ine bir topar adamlar Farhady gollap jaň edýärler, biz gollajak diýerler, berekella diýen. Bizim halkymyz bizi görüşmez, gollamasa bizi ýeňip bilmeýär. Menim umajyarym. Biz sizin üçin görüşýär. Farhada da, maňa da, DWT aktivistlerine da, ýa başga aktivistlerine bu zatlar gerekkä. Özümizi riske goýup, kösenip, bir topar polisleriň öňünde durup, ýani gidişip, hökümet bilen gidişip, bizim tirýaly edilýär. Korrupsiýa edip, gapdalyna, ýani gülýarçak ýaşap bilýär. Ýöne biz onu etmän, Türkmenistan düzedip, Türkmenistan düzedip, diňe halkymyzy öňe östürýär ýaly ine hereketler etmek üçin öňe çykdyk. Biziň efirimizde ine Akbet Apara gatnaşýar. Akbet Apara hoş geldiňiz efire. Salam Murat, salam gaderli ýyllşer. Menem geldim. Töwerme. Men häzir awa biz häzir Zoom dälle biz häzir ýa gepleşip geçirip otyrys. Onsoň şunu men gepleşim guturandan soň biz Zoom protest etjek bolýar. Şoň üçin men hemme aktivistler çagyrýan we ýönekay adamlary kim Zoom protestde gatnaşjak bolsa, Farhat Meymankuliyew gollaw protesti boljak häzir Zoomda, ýagny açyk efirde kim gatnaşjak bolsa bizim bilen goşulyp bilersiňiz. Ine ýene bir anons etjek bolýan hormatly watandaşlar. Egerde Farhada maddi kömek etjek bolsaňyz, Farhadyň adwokaty işläpdir. Farhadyň adwokatyna pul tölemeli. Bir bölegin tölenini ine beýlek bölegi gal. Eger kim maddi kömek etjek bolsa, ine men telefon berýän Bahtiýar diýip Farhadyň ýanyna oglanmady, ýadyňyzda bolýan bolsa, şoň telefony +90 537 252 2900. Ýene bir gere gaýdan Bahtiýar telefony +90 537 252 2900. Hormatly watandaşlar, şu gün ýerden men Yunus bilen görüşdim, Farhadyň toparynyň adamy. Şol bizden haýyş etdi, aktivistlerden Farhady çykarmana kömek edin, mass medialarda ýa görüş alyp baryň diýip. Ine şol sebäpli biz çykyp ine hem aktivistler ýönlenýär. Sizem goşulyň,
Zoom protest ederler, challenge'ler bolar. Biz Farhat çykynça ýöne çykyşlar edip durarys. Ine bizim saytymyz bar. Türkmenistanyň halk prezidentiniň saýty bar. Şo ýerde bir topar ýanky kolonkalar bar, DBT kolonkasy, beýle kolonkasy, ýanky gyzgyn material kolonkasy. Şo ýerde siz izarlap bilersiňiz Farhat Meýmankulyň ýagdaýy boýunça. Bagşlanmaňyz jaňa diýe, ýene aldygyna jaňa diýe gynansak da men jogap. Watandaşlar, men sözi AKP separaga berýän, AKP separaga. Aýtjak goýjaňyz adyňyz bolsa, Farhat Meýmankuly boýunça siz aýdyňyz. Ini şun ýerlen geldi de habar maňa. Şo videony beripdirler. Daň bilen geldi şo habar mümkin düýn alınandyr ol. Onuň şo polis bölümine şo Farhadyň eli daňylygy eger nemetmedik bolsam, ýalňyş görmedik bolsam, şo videoda elinde neme wagtda gandal bardy şo. Dynjyr bardy. Onuň gatwyr ýerbet görnüşde bir adam, erkin gelip beren adam Türkiýede birden amynha eli dynjyrly. Polis bölüminde Farhat tutulupdyr, ölde paraga diýip şeýle habar berdiler. Ine bir gaty gynançly ýagdaý. Sebebi rejim her bir özüni tanqid eden adamyň ýygyna düşüp beýdip daşary ýurtlarda da adamlara azar berip berjek bolsa, onu Türkmenistana şondan uly maskaraçylyk gerek geldi. Ol adam öz pikirini aýdýar. Oň bilen jedel etmeli. Eger jedel edip bolsa, hökman jedel etmeli. Özüm kemsitmeliler, söwünmeliler. Aýratynam hapa-paýyş söwünmeliler. Ýöne adamlar bir-biri bilen deň derejede jedel etmeli, bir-biriniň hormatyny taklap. Ana şolar ýallatlary öwrensek biz umumy adamzat gymmatlyklaryna degişli şol birek-birek mertebetini kemsitmeden jedel etmegi, pikir alşmagy, çekişmegi öwrensek bizim hemmemiz üçin öz ýurdumyzyň, döwletimiziň geljegi üçin gören peýdaly. Indi Farhat barada aýtsak, ol rejimi tanqidlanna, adamlaryň agyryan ýerleri hakyna gurrun berenne faktlara dayanýar. Yani ben şunu yapayım. Şol faktlara dayanýar. Faktlara dayanýar, oňa ýurdun içinden illeşlenme türlü faktlary berýärler. Şo çinovniklaryň, hökümet adamlarynyň, tutlaryň, prokurorlaryň horlayan adamlary şu hakyna gurrun berdi, Ferhada şol nemeni iyi berýärler. Faktları iyi berýärler. Assalamu alaykum. Salam. Olam şol faktlary halka getirýär. Elbetde bir şo iýjilere, parahorlara, muthorlara ýakýan nädir? Ferhadyň ol edýän işi. Ýöne ýakmaýan bolsa para almaňyzy goýun adamlar. Parahorlar. Şo diýilýän ady halamaýan bolsaňyz, diýmek şol gowdat dälini özüňden bilýäňiz. Ýeru siz şol öýüňizi şo para ýykar. Ýurda ýykdyňyz, öýüňizden ýykar. Şoň üçin Ferhat mysal üçin aýdaly tanqid edýär diýip ýurtdaky bolup geçen yaramaz hadiselary oň ýerine düşüp, onu Türkiýede onu tutturup, eline zynjyr urdurup, o Türkmenistana äkitjek diýip haýbat atmak, ol ejizlik, namartlyk bolýar. Başarkanlı ýurdun içinde korrupsiýany aýryn. Ýok edin korrupsiýany. Parahorlugy ýok edin. Adamlara erkin ýaşamagy mümkinçilik berin. YouTube açyň. Goý külli türkmen halky YouTube'dan peýdalantyn. Eger siziň diýäniňiz hökümet adamlarynyň diýäni dogry bolsa, onda halkyň özi jogabyny berer. Näde dogry zatlar aýdýan bolsa, Ferhat aýdýanmy, Murad aýdýanmy, Gelsapar aýdýanmy, köpçüligiň bize nimesi gerek, reaksiýasy gerek. Ol halkyň adynyň gürleýän adamlar gerek gel. Olan kimdigini biz bilýäs, olar trollýär. Şoň üçin men aýtjak adym maskara bolmanda
onu goýberin tigrak. El çekin. Näme dogry beýdiýän işiniz? Dogry. Hakykata dogry bellek geçdiňiz. Biz efir köp çekmäli ine sözi libertä bereli. Abdulla sizin aýtjak goýçaklaryňyz bolsa ine şuň biz Farhady gollamak üçin we halkymyza bolup geçen wakalary jikme-jik düşündirmek üçin çykyş edýär. Goşaklaryňyz bolsa aýdyň, ondan biz häzir Zoom protest etmeli adamlar garaşyp dur. Biz başga efire geçeriz. Aýdyň. Menem Farhat Durdiýewi goldaýan, onuň bir kanun tutsak edilmegine garşy Farhat Durdiýew halkymyz üçin kän işler etdi. Käbir hereketlerini menem goldamak ýöne umuman goldaýan. Tamam. Okey. Tamam. Ine bizim efirimizde Nurcan apa gatnaşýar, pardon, geldi. Nurcan, salamu alaykum, hoş geldiňiz. Salam. Efir gidip durmu? Efir gidip dur. Bu Zoom protestler, bu efir. Şu ýerde biz ýagny Farhat Durdiýew barada maglumatlary berdik we şonu gollamak üçin ine çykyş edip dur. Biz köpe gidip biljekler we häzir Zoom'da bir topar aktivistler garaşýar we o ýerde biz ýa-ni Zoom protest etmeli bolýar. Aýdyljak zadyňyzy, aýtjak zadyňyzy, goşjak zadyňyzy ine biz Farhady gollap, ine men Akbel Sapara we Abdulla öz sözlerini aýtdy. Sizem gollajak bolsaňyz aýdaýyn. Men Zoom'da дополнение daýyn. Bunu hormatly watandaşlar, men ýene orada haýyş edýän, men size telefon nomeryny bereýin. Bahtiýar diýip Farhadyň ýanyna käwagt görnýän oglan bar. Ine şoň telefon nomery +90 537 252 29 00. Kim maddi kömek etjek bolsa, ýa öz gollagyny berjek bolsa, gönü şoňa, ýa-ni Bahtiýara jaň edip, şonu gollap bilersiňiz. Farhada yetiştirir, ýa-ni habarlary. Başga da bir aýtjak zadym, biz häzir Zoom protest eder, Farhady gollap, egerde kim goşuljak bolsa, ine dewlete çadyna gelsinler, şo ýerden haýyş etsin, maňa da sylky berin, menem gatnaşjak diýip. Bizim administratorlarymyz size sylky berer de sizi gatnaşdyrar, ýa-ni gollap Zoom protesti. Hormatly watandaşlar, Farhady şuň tutarlar, erti men tutarlar, birini Akbel Saparagyny tutarlar, onu Abdullah'yny tutarlar. Wagtlaýynça, ýa-ni iş derňelençe saklanýar, biz onu boýun alýar. Onun üçin tulgunmaly, w rабочем порядке diýişýäli, ýa-ni iş wagty bilen, iş ýa-ni ugru bilen biz adamlara hem boşadyk, hem görüşi dowam eder. Onun üçin tulgunmaly, sebäbi Türkmenistanyň içinde kanunlar işlenmek. Ýöne şu dünýäniň köp döwletlerinde kanunlar işleýändir. Şoň üçin özüni gorap bolýar. Farhadam özüni gorar, ýanyna ýa-ni международный advokat bar. Advokat birinci momentdan beri işläp durýar. Biz kontrolü saklap durup meseleleri. Şoň üçin sizden bir haýyş, ýa maddi kömek edýäňiz, ýa da video ýapýaňyz, bollu videosunu ine Abdullah iwet bilýäňiz, liberty. Ýagny şo ýerde siz yine bize bir adam gatnaşdy. Assalamu alaykum. Salamu aleyküm. Ben şimdi bir işte. Aha. Son yine gelerim emezse. Biz häzir Zoom protest ederiz Rozmurada. Bu bizim çıkışımız Zoom protest indi başlar. Häzir intek başlandy. Tamam. Kalam emmeňize. Kalam. Tamam, ben onda 15-20 minutdan gelerim öýeden soň. Bolur. Tamam, meni çıkar, men näkili çıkmalygymy bilmiyorum. Hormatly watandaşlar, ine şonuň üçin ýa-ni Bahtiýaryň telefonu bar. Siz gollu videosunu challenge diýilýär, ýazyp bilersiňiz. Men Farhat Meymenkuliýew gollaýan bir kanun tuturly we Türk hökümetinden talap edýän kanun esasyna şu adam goý berýärli diýip bilersiňiz we beýleki ýoldaşlarıma, ýagny watandaşlaryma haýyş edýän men ýaly video edin diýip aýdyp bilersiňiz. Ine şol videony edeniňizde ýa da yüzüňizi gököjekkä bolsaňyz bir ssenka ýa bir suraty görkezin yüzüňizi, ýöne sözlerini aýdyp ine libertya administrativ dewlete çadyna
habar tutduğunuz ine Abdullah İvet bilersiniz. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen biz gepleşýärmiz bu torýat, häzir biz Zoom protestler, goşulun, kommentariýa ýazyň, paylaşyň videolara, like koyun tebä şu videoları ýaýramaly we bütün dünýä görmeli şu zatları. Bütün dünýä görmeli, Türk halky görmeli. Türkmenistanlary nähili Türk hökümeti ezýänni. Türk hökümeti ýalňyşyp zulüm golýanny. Türk ilaty görmeli. Şoň üçin biz şu videoları ýapýar. Başga da aýtjak barmy? Hormatly vatandaşlar, bolmasa şu efir ýapyp Zoom protestine geçelim. Ya bolini geçelim Zoom'a adamlar garaşdyrma. Onda sağ olun, hormatly vatandaşlar, hemmäňize jan sağlyk we inlik ýepleşik geçelim. Sağ olun. Hoş sağ olun.